Mikrofon satып ala turgan bolsoň, mikrofon janında kiçindeki bir kagazy bolot. Kiçinde başyň gorup kaldy, geçinde men aptekaga gireyin dep suuk tüyüp kaldı, dary alsam, darysy şunday eken, içinde jarym metr kagazy bar. Okusam mınday, uşunu karap işleyt eken. Oşol daryny köýrek içip alsaň, başyň ansaň katty orup ketet eken. An azisen bolbay barat eken da oşoga ılayık dary içiş gerek eken. İçkenden аны murduňa tygyp alsaň da bu ozun salyş gerek eken. Ana öyle teşkil öyle kulağınca murduňa tygyp bersen, daryn täsiri bolboýt eken. Anteni kagaz uşun жазылып tur da, daryny ozuňa salyp arkasынан suw içip alasın depçi. Ana men ozuma salyp daryny suw içip alsam, anan oşol şifa boldu. Oşol syakty Allah da adamdy jaratyp turup, aga din bergen. Oşol din menen yaşay turgan bolsoň, yaşagyňa bakyt alay gelet. Ansız kynap jüre beresin. Ömür boyu kıynalasın. İbadat degen nerse bu kulçuluk kılığı degen söz. Eğer de adam Kuday'dan özüne kulçuluk kılıp, Kuday'da tanıy turgan bolsa, ibadat kıla turgan bolsa, bardyk nersenin kulçuluğuna sırtqa çıkıp ketet. Kede karap otursaň ömür boyu sen bir göynökö, je bir şımga, je bir atka, je bir eşeke, je bir maşinege, je bir bolor bolbos dünýöge sen ne olasun? Köz karandı ol, oşoga kul bolup ötüp ketesin. Ömür boyu. Bişkekte köp yıl zam ministri olmuş degen bir ejekemiz var eken. Apa, kempir. Ana bana geldi. Ana gelip oturup anan aytat, ajeke deyip, men deyip, iştep jürdüm deyip, SSR ubagында da çet elgöde işledim, başka da işledim deyip, azыр эми kardım deyip, 80'ge jakındap kaldım deyip. Oşol wagtda iştep jürgende algan gilemler dagı dele var, oşonda algan çaşkalar dagı dele var deyip. Birok men kartayıp atam deyip. Körse deyip, ben uşulardı güvöge jedirbeyin deyip, uşulardı sındırbayın deyip, uşulardı karayın deyip, ömür ötkörüppün deyip, ben bulara kızmat kılıppın deyip. Hazır men jakında ölüşüm bilem deyip, antkeni yaşım jetip kaldı deyip, birok bular dagı dele turat deyip. Men özüm kam görüp öppün deyip, men özüm karabap koyup turmun deyip. Oşon üçün deyip, sizlerin aytып atkан sözüňerge men razımın, uşun dayım aytkıla deyip, ben oşun aytып ötüp ketdi.